Mart ayının 2'sini İstanbul'da 14.40'da uçtum. 18.40'da da Moskva Şeremet aeroportuna geldim. Pograniçnikler sakladı. Pasportunu görüp kaptalar kabinete saldılar. 2,5 saat sonra cevap ettiler. Esas barın cemlap aydanında instranslara girmek kadar şu koronavirüs pandemiyası sebeple esasında diye yöne iyice giderli siyasi sorular veriyor. Sen kim? Sen neyim çıkıldın? Neyim işin var? Faiz appaçlarını tanıyan? Neyim iş edecek oluyorsun? Şolar yarak soru verdiler. Saklap bolundan sonra 2,5 saat sonra ettiler cevap al ondan sonra men näme maksadın mani sen dedi, näme etjek bolýan dedi. Menem aýtdym, ýagdaýymy düşündirdim. Karaçay Çerkezkide men maşgalanma dedim, okuýar şol üniversitetde dedim. 9 aýlyk oglum bar dedim. Aýalym ýaraşsyzlyk sebäpli dedim, men şu wagt olma kömegi mätäş, onun hiç ile howsary ýok ýanyna. Ejede qakyp dogany jigisi. On bar howsary men dedim. Şu ta koy vermesem men bolanok dedim, qyňak dedi, otur olar dedim. Şu maşgalamym alyp palit 5 we trebuyt dedim. Men ýagny şol maşgalamy şol palit 5 we palit pravazashytik edarasyna registratsiýa etdirmek üçin aýtdym boly. Olaram diýdiler, seni abrat uğradýas diýip artsanak bolup elimden tutup elimden gysyp sunkam elimden alyp transit viza transfer zona getirdiler samolyoty mindirmek üçin. Şo wagty 45 minut garaşypdyr şo samolyot. Türkmenistan gitjekligini aýtmadylar, Türkiýe gitjekligini aýtmadylar. Ýöne şo samolyot şo taýda garaşdy. Nireden aýdan okor, dokument ellerini. Ondan onu ýygydyr sonra görüp duransam, sen näme işle meşgul bolýan, näme siýasata sokuldyň, näme goşulyň diýip sonra berdiler. Benim olara beren jogabym, men siýasata goşulmagyň sebäbi oglum doguljak wagty iýde giderli. Türkmenistan hökümetinden, ýa-da Türkmenistan banklaryny ýutdum. Türkmenistan hökümetini ýutdum. Russiýa Moskwada ýerleşen Türkmen konsulunu ýutdum. Hiç kimde kömek bolmansoň, Karaçay Çerkezki şäherinde ýerleşen üniversitede ýutdum. Hiç kimde kömek bolmansoň, bir çykdan ýagdaýa düşensoň. Şoň üçin nägilemi dowaslam aýtdym, ýutup çykyp. Hemen bir de şondan şu işin diktatörün Alpharyan siyasetine karşı adam hukuklar bozulýar, tertipsizlikler güýçlenýär. Şonuň üçin bugün bar maksadymyz hiç bir yerbetligi däl, ýa ýamanlyk etmekde däl. Bugün bar maksadymyz diktatörün Alpharyan siyasetine karşı şu halka kömek eden okdy, bar kömegi o maşgalasyna ýakyna media. Men prosto halkyň içinden çykan bir öňägilen aýdan adam men. Men diýjek zatym iýde giderli şu wagt öýmeti batşyl bolar. Ejen pakan polisiýa çagyryp, dogondan işden çykarjak diýip ugrajak edip işden çykaranlar amma wana dary makrjewan geldim Karaçay Çerkezkide okuýar. Olam Karaçay Çerkezki polisiýasy komendanty başlygyna jaňa zoklajaňa dip Utaýnazar makrjewan ýagny pasport kopýasy bilen polisiýa tarapyna gelmeli, ýagny eliýini almalydyr, atçatlyk garmalydyr. Munyň hemmesiniň sebäbi Russiýada zakon bar, Türkmenistana teredegi Türkmenistana zakon bolsa da ýürany, Russiýada güýji bar ýörýär. Sizden etjek gaýşdym, şu meselelerini dogry we durus çözmeňizi sizden haýy edip soraýan. Ýygy gider basyşlar edilip dur, ýöne hiç bir çare görülenok, şu görülmegine kömek edin. Sözümün soňuna şu taýda aýtjaklarym pravazashytliklere sag bolsun aýdasym gelýär. Janyňa sag bolsun, başyňa dik bolsun. Her bir köselen adama elini uzatýanyňyz üçin, razym gortup kömek berýäniňiz üçin sag bolun. Ýetip bolsa inşallah
kim gowy niýetde dogry bile dua eden bolsa, gowy niýetde arzu eden bolsa, inşallah Hudaý ýoluna kabul bolsun. Esip bolsa şu aýdy belläp geçer, atdan aýdyp geçer, sag bolsunlar, janlar sag bolsun, başlar dik bolsun, işleri mugna bolsun. Her bir adam eden adamı aladası üçin Allah'a ýaşular, işleri uğruna bolsun.